Hudaý Taalanyň garşyna geçende ýazylgydur. Hudaýa ýakyn bolan bir mahluklaryndan bir benne Hudaýa günahkarçylyk eder. Hudaýyň gazabyna galar bütün ta kıyamata çelli Hudaýyň düşmany bolar bir mahluk diýip ýazgyny gördüler perişteler de iblis de bar. Şunna perişteler geldi iblisin ýanyna, şu wagt iblis hemme perişteler başdak bolup perişteler ilm berip perişteleri bir başdaklyk edýän wagtydy. Hudaý käni wada etmeklerinden ýa. Onsoň periştelere geldi aýtdylar: "Ey başlamyz iblis, sen bir Hudaýdan dile, şu mahluk biz bolaýmaly" diýdi. Sen Hudaýdan dilap ber, şunu biz etmesin diýdi. Onda iblis aleyhisselam aýtdy: "Ey perişteler, bu gat sizin hakyňyzda däl. Men muny gözüm açlandan bäri şu ýazgyny görýän. Bu bizim hakkımızda gelen hatta diýdi." Perişteler aýtdylar: "Şonda da sen bize doga et" diýdi. Şonda da doga et, bilip bolmaz Hudaýyň kim dostu, kim düşmany boljagyny Hudaýdan başga bilýän ýok. Biz bir bolmaşy elbetde wagtlardan doga et diýdi. Şunda iblis elini galdyrdy, doga etdi diýe: "Ya Rabbi Hudaý, şu feriştelerini şol ýazgydan aýlandyrma" diýdi. Şol mahluk ferişteler etme diýip Hudaýdan diledi diýe. Şunda tekebbirliginden ýa-da ilki bilen tekebbirligden kim iblis şadat etdi diýe. Näme üçin? Hudaý Taala ýazan ady bizler diýip tekebbirlik etdi. Menler şu hatda şu dogatyny menem ýa Rabbi Hudaý diýip goşman şular diýip aýtdy diýe periştelere. Şulary ýa Rabbi Hudaýa şol mahlukdan etme diýip doga etdi. Hudaý dogatyny kabul etdi, ödem bedbahtlardan diýip, öz bilmedi, özüň tekebbirliginden ýa-da ýalňyşdy diýe.